Agdalalyk agyr ile ýaraşmaz. Agyzlar bir gerek, döwletli ilat. Agdalalyk agyr ile ýaraşmaz. İş ötenden kılıp, dat dilen bidat, soňundan efkany nala ýaraşmaz. Haka ilat gerek, ile ser gerek, il behvidin kılan şiir iner gerek, her söhbetin teni, rengi bir gerek, bir meylis içinne ala yaraşmaz. Saylap hakim koysan, erini, il için sarp eyler, her nabarını, eger koyunu çopan kılsan böreğini, kurdun kadamınla gele yaraşmaz. Farz vacip, tagam, dost bilen imek, ödünü süýüt bilgil, dostunu gaymak, katibi, söz çoktur, ýagşysyn diýmek, kim zehine kelçik dile yaraşmaz.